Irkirek döwürde goňşy obada bähwi daqly täsin bir adam bardy. Durmuşdaky bolýan ahwalatlaryň ählijetin ýagşylygy ýörýärdi. Mysal üçin ýatyp durýan, keýpiň ýok. Sebäbi düşüňde kesellenmişiň. Bähwi daýdya düş tersine ýörülýär. İnşallah dert görmez bu kara başyň. Howur salgymlanyp töwereginde dünýä eräjege meňdäp durandyr. Gaşam meňdär inşallah diýip bähbit muny ýagşylyga ýörendir. Näçe gündir ýellen gödüň açylman, göz ýetimi ümed baglap durandyr. Ýagjak ýagşyň alamaty diýip bähbit eýýäm ýagşylyga ýörendir. Ovada bir benden kadaty dolup, hostarlar göz ýaş edip durandyr. Gowa adam anny güni gidiýändir diýip onam ýagşylyga ýörendir. Yeňil ýorgut bilen gaýy gussany eýtip bilmejek elbetde belli. Ýöne welin her neçikdir o sözler bir adaçyk teselli. Diýänine özi ananny mykan diýip näme gerek mümkürlük etmek. Herne nesip etsin, hemmämide de ananyp ýaşamak, ananyp gitmek.